Adamlar ne için iyiliklerle fikir ederler? Dörücülükü fikirleniş usulları näme? Negatif, yani yaramaz fikirlenmeň öňüni almaň ýollary. Bu ýerde hemmemiz birlikde bu sorulara jogap tapmağa çalışýarys. Taýin bolsaňyz, anyny başlaýaly. Adamlar näme üçin iyiliklerle fikir ederler? Akylyň tebigy meýli hemişe pikirlenmäge önükdirilýär. Bu adamyň tebigatyna mahsusdur. Akıl pikir dörücü bolup etken zatlara garamazdan töwerekdäki wakalary, görýänlerini, eşidýän zatlaryny we kişileri duymaga finansýar. Neurologik gözlegler adaty bir adamyň günde 30 000 durly mesele hakda pikir edýändigini görkezdi. Akıl hemişe bir pikirden beýlekisine bökýär we bu pikirler diňe sähelçe peýda bolup we ýerine başga pikirler bilen çalışýar. Bu dowamlylyk biziň ünsimiz bolup biler we bizi on okuda gaýdyryp biler. Akıl, garşylaşan hemme adam pikirlenip onu gözden geçirýändir. Akylyň hemişe pikirlenmege, sora bermege we deňeşdirmeleriň ahirinde maslahat berip çözüm tapmagy halaýandygyny ýadyňyzdan çykarma. Adamlar näme üçin hemişe pikir edýär? Näme üçin hemme adam pikir edýär? Ýöne her bir adam şol bir zady pikir etmeýär. Her kimin pikir süzgüçi vardır. Bu süzgüç geçmişdäki wakalardan, taştowerekden, maşgaladan alan biliminden ve durlu hadiselerden öz täsirini alýar. Akıl saýlawjydyr. Hiç kim manfaatlyk bilen saýlamaýar. Köp ýyllyk tejribe netijesinde emele gelýär we siz muny bilmeýärsiňiz. Akylyň daş töweregimizdäki her bir hadisanyň täsirine düşen we giýje gündüz pikir edýän zawod ýaldygyny bilýäris. Şeýle bolsa, iň köp nämeler pikir edýäris? Iýliklerle pikirlenmeň peýdasy ýa-da ziýany barmy? Adamlar näme üçin mudam pikir edýärler? Biz elmudam öz geleceğimiz pikir edýäris. Doğru değil mi? Femeri gözlegleri öz geleceğimiz hakda pikirlenip başlanmazda beyninin bunu ýadyraýanyny görkezýär. Bu ýagdaýda beyni geleceğimiz hakda pikir etmeň ýerine düýünden başga bir adam hakda pikir edýän ýaly hereket edip başlaýar. Özüňiz hakda pikir edeningizde beyninin orta prefrontal korteks ýa-da MPFC diýilip adlandyrylýan sewit işçiňleşýär. Beýleki adamlar hakda pikir edenimizde has passiv bolýar. Öz geleceğimizi göz öňüne getirip MPFC'nin iň passiv bolanlygyny gördi. Şonuň üçin beynimiz bizi häzir tanap biler. Ýöne gelecekdäki biz hakda beyniniň hiç bir pikiri ýokdur. Özüňiz hakda pikir edeningizde beyniniz sizi gyzyklandyrmaýan biri hakynda pikir edýärsiňiz öýdýär. Köp pikirlenmeň netijeleri adaty bir adam günde 30 000 durly mesele hakda pikir edýändigini bilýäris. Ýöne bu diňe bilýänlerimiz bilen çäklenmeýär. Bu pikirlerin 80 ötermi negatif pikirler, yani aladalarımız ve korkularımızdır. Ilımdaki son kösüşler, durmuşumuza ve sağlığımıza pikirlenmeyen gater ve tesirinin bolanlığını aýdýar. Bu malumatlar bizim döwrümizde başka bir alternativleri tapmamıza kömek edýär. Meditasiya, yoga ve häzirki fursatda galmak gal pikirleri dolandırmak uğurları giňden eýrap başlady. Adamların iyiliklerle pikirlenmege adaty zatdır. Ýöne pikirleri ve pikirlerine beren reaksiýalary başkadır. Şonuň üçin pikirleş usuly adamy ziýanly diýip pikir edilende bu ýagdaýy düzeltmäge synanşýarys we hünärmen bilen maslahatlaşyp kömek soramak zerur bolan usuldur. Dördüjülükli pikirleniş usullary näme? Näme üçin käbir adamlar elmiden we täze pikirler oýlap tapyp dördüjülükli pikirlenip bilýärkäler? Käbir adamlar bolsa beýle dördüjülükli pikir etmek üçin görüşýärler. Aslında bu ýagdaýyň siri dördüjülükli pikirleniş usullarynda durýar. Dördüjülük pikirleniş ukyplary diňe sunnat işgärlerinde we sadandarlar ýaly dördüjülüge mätäç hünärleri göz öňüne tutmaly däldir. Her kimem watal dördüjülükli pikirlenmekden peýdalanyp bilýändir. Özüňizi dördüjülükli adam höküminde görmeseňiz doğru beynin ulanmağa ve meseleni çözmek ve ütköşmeleri dolandırmak için täze garaýyş getirme mümkinçilik berýän käbir endikleri ve usullary öwrenip bilersiniz. Dördüjülük täze bir zat etmek ukybydyr. Bu surat ýa-da saz ýa şol bir wagtyň özüni täze gowy bir pikirem bolup bilýändir. Şonuň üçin dördüjülükde pikirlenmek başgaça pikirlenmek ukybydyr. Bir mesele başka tarapdan bakmaga mümkinçilik berýär. Bu köplenç täze çözgü tapmany ýa-da meseleniň çözgüdini çözmäge mätäçmi, dälmi? Şonu görmäge mümkinçilik berýär. Gelin size käbir dördüjülükli pikirleniş usullaryny näde eýe bolup biler? Bu barada aýdyp geçeýin. Sağ beyniňiz bilen täsirleşmek.
beyninin iki tarafının işlemeyinin türlü yolları boyunca yıllar boyu köp gözle geçirildi. Beyninin çep tarafı logiki ve tertibi önüktürülendir. Beylik taraftan beyninin sağ tarafı has tertipsiz, dörüdücülük ve inovasiya taraftan ünsücemleyer. Bu gatti meşhur görünüş, beyniniz dörücülük uğurları bilen bağlanışıklı fiziki işçenliklerin başkaça pikirlenmeye kömek edip bilecektiğin suutnaması bardır. Bunu etmeyin gati yönü köysülü, üç ölçövlü ya da onluk modeller ve şuna meyleşlerdir. Bu dörüdücülükli pikirlenişinize ya da her kimin pikirleniş prosesine kömek etmek için ayratin ya da toparlayın iş görünüşünü alıp biler. Bunun için türlü pikirleniş çizgi usullerini ulanıp bilersiniz. Akıl kartası, Tony Buzan tarafından dörüdülen ve günümüzde de kullanılmaya devam ettirilen bir usuldur. Akıl kartası, oklar ve çizikler ile bağlanışıklı sözler ulanıyor. Köp sanlı birbirine bağlı malumatları gat'ıkçam görünüşte görkezmen gat'ık usuludur. Köp adamlar bunu prezentasiya meyilleştirmek ve yanaklarda belli almak için ulanıyorlar. Akıl kartası, adatça merkezdeki yekeci sözden başlap şahalara yayıran fikirleri ve düşünceleri görkezler. Bay suratlar akıl kartasının en yukarı vizual görünüşüdür. Yine de bir yağdayın suratını döredersiniz. Yani bu gezek sözler mümkün olduğuça az ulanmalı. Asıl manida söz gadağılığı yok. Yani suratları üst verseniz fikirleriniz has dörücülüklü olur. Bay suratlar renklerin ve nişanların ulanılmağını heveslendirir. Dörücülüklü pikirleş usullerinin yeni biri rol oynamak usulü. Duyguların yokorlanmağına sebep olup bilecek katı usuldur. Başka bir yer olup görünmek, başkalarının duygularını gen aldıryan ve dörücülüklü pikirlenmeye sebep olup bilecek yağdaydır. Dörücülüklü pikirleniş usulleriyle işlerken yadda saklamalı iki tane zatınız vardır. İlki bilen bir noktada yettim deyseniz de bir neme öne gitmeli. İlkinci çözgütülen kanaatlanma. Bunun yerine vaatınız bar olsa belki pikirleri öğrenmeye inançın. Ya da pikirinizi bir neme köpeldim. Bol olsa diyerertin ve bunun nire eltiyendiğini görün. Oscar Levantan aycışıyalı zihini bilen değerliğin arasında en çabır çizik vardır. Onu geçmeye inançın. Yine de zihin derecesinden gayedip gelmek mümkünçülüğünü verin. İkinci bellemez adınız, akım bilen, tolkun bilen özünüzü koyuverin. Kavat istendik dörücülüklü pikirleniş maşkının en peydal neticeleri karışılmadık vakalar olar. Şunun için pikirleri derrov başa barmayanı için ezmem. Biraz vat kaçmana ruhsat verin ve ne hemen bolup geçeceğini görün. Açık pikirli pikirlenmek, dörücülüklü pikirlenmenin en mühim zadıdır. Dörüdücülük pikirleniş usulleri ve enstitü tarafından hödürlenen online okulların arasında inovasiya okulları bilen dörüdücülük okuyuplarınızı östürüp türlü garajlara iyi olup bilersiniz. Ve iş durmuşunuzda dörücülük pikirleniş okuyunuz bilen bahsleşlerinizden öne geçip bilersiniz. Negatif yani yaramaz pikirlenmenin önünü almanın yolları, akıldaki negatif pikirler sağlığımızda hem katı ziyanı vardır. Yaramaz pikirleri yıkkın etmek, beynimizdeki nörotransmitterler deyilen kavr maddeler muktağına bağlı olup biler. Ya da tersine bu pikirlere ya da belli bir durmuş yörelgesine hemişe tesir etmek, beyninin himyasına yaramaz tesir edip biler. Başka aydılanda anımızdaki şol pikir edilen abstrakt pikirler, sağlığımızda hem yaramaz tesir eder. Şunun için gelin, negatif pikirlerin sağlığımıza ziyanı yöne kemikal diyeyim. Eğer negatif pikirlerin korkuların üstümüze düşmene yol vermezsen, korkumuzu ve aladalarımızı basıp alalım. Özümüzü umitsiz, kulplanan yal duyanımızda, yağdayı onun taraftan seyredip, meselenin üstünde öz gücümüzü saklap bileriz. En esası zat, negatif pikirlere karşı görüşen yolumuzda özümüzü tanımaktır. Hünermen psikolog Ezgi Dokuzlu, negatif pikirlenmeyin önünü almak usullerini şeyle düşündürüyor. Yaramaz pikirlerin kabul edilmeyen yol verme. Aladalı negatif pikirler sizi eciz, ümitsiz duymanıza sebep olup biler. Edil tolgunyan vatınızda ya da korkyan vatınızda yüreğinizin urma çaltlaşır, yüzünüz kızarır, elleriniz derler. Edil bu negatif pikirlerin sağlığınıza edil şunun yel tesir edip bilyendir. Şunun için negatif pikirler sizin durmuş dereceniz bozmağına yol vermeyin ve olur ile yaraşın. Kellenizdeki negatif pikirleri görün ve suratlandırın. Bu pikirlerin çeşmesi ve sizi ne için ervet duyduruyanlığı var idi, pikir edin. Ne için durduk yere anlamını meşgul eder.
Bir mowzu üçün negativ netije hakda pikirlenmeň we şol orada meýilleşdirmeň ýerine şu güne üns berin. Indi näle ýagdaýda seredin. Gelecek hemişe meýilleşdirişmi däl bolup bilmez. Aşy aladalar bugünün hem netijesiz geçmeýine ýol açar. Özüňizi gowtanaň, sizi näme erwet duýdurýandygyny bilmelisiňiz. Öňler negatifle garşy näle çekeleşendiňizi gözüňe getirin. Bu özüňizi gowtanamaňyza we negatif pikirler bilen iş çalışmaňyza kömek eder. Geleceğimiz hakda meýillama düzsek-de, gözüňizde tutmadygyňyz oňy näde oňaýsyz wakalar bolup biler. Şonuň üçin gaty düşünükli ýiti meýillamalardan gaça durmamyz gerek. Hiç açan özüňizi günahkarlamaň. Her bir adam hemmelerin geçmişte bir ýalňyşlyk göýberýändir. Bu ýalňyşlyklaryň geçmişte bolanlygy gelecekde de boljakdygyny aňlatmaýar. Indi öňküsine has tejribeli we bilimlisiňiz. Muny unutma. Ökünmekden diňe peýdalanyň, ýöne aklyňyzda saklamaň. Gynanmak, ýalňyşlygymyzda düşünmäge we o hakda ders almamyzda bize kömek edýär. Ýöne köp bolma negativ pikirleriň durmuşymyzda gereksiz yük hökmünde götürmemize mecbur edýär. Käşke, wagt, bolsa-da ýa-da bolmasa-da hiç açan ýaly sözleri ulanmaktan gaça duruň. Kararlaryňyza hormat doýun we beýleki adamlaryň pikirlerini öz durmuşyňyzda laýyklaşdyrmaň. Özüňize laýyk gelýän zat hakda özüňizi gowy bilýän bolsaňyz, iň gowusyny siz bilýärsiňiz. Mehriban dostlar, bu videomyzyň hem soňuna geldik. Gowunuňyza ýarar diýip umyt edýän. Halan bolsaňyz laýk goýup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutma. Indiki videoda görüşýänçä sag bolun.